Daşarky dünýäden özüňe galyan türkmen siýasatyna 30 ýyl bäri ýeketäk ýol başçynyň diňe prezidentiň agylygy we atalyk aladosy ýurdun içerki we daşarky siýasatyny şekillendirýär diýilen düşünje öňe sürilýärdi. Ýöne 2022-nji ýylyň mart aýynda prezident wezipesi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhamedowdan onuň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhamedowa geçirilenden soňra Türkmenistana ýagdaýlar üýtgedi. Iki lider fenomeni emele geldi. Prezident kürsüsini terk edip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýokarky palatasynyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine galan Gurbanuly Berdimuhamedow welaýatlary sapar edýär, daýhanlary bilen duşuşýar, häkimler bilen maslahat geçirýär, ýurdun dolandyrışçak özgörtmeleriniň başyny çekýär. Ol ýurdun daşary siýasatyny hem iýişçiň rol oýnaýar. Daşary ýurtlary sapar edip döwlet ýolbaşçylary bilen duşuşýar. Halkara sammitlerde Türkmenistany wekilçilik edýär. Ýatdasak noýabryň başyny öňkü türkmen prezidenti Russiýa sapar edip Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň ýygynyna çykyş etdi. Prezident Vladimir Putin bilen duşuşdy. Ýa-ni ýakynda bolsa Gurbanuly Berdimuhamedow goňşy Özbegistana sapar edip Türkiýe Döwletler Guramasynyň döwlet başlyklarynyň Geňeşiniň Samarkandda geçirilen ýygynyna gatnaşdy. Şol bir wagtda öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň prezident ogly Serdar Berdimuhamedow hökümet mejlislerini geçirýär, möhüm kararlary gol çekýär, açylyş dawralaryna gatnaşýar, welaýatlary sapar edýär, daşary ýurtlary döwlet saparlaryny amala aşyrýar, halkary we regional sammitlerde Türkmenistana wekilçilik edýär. Öňlerdiňe prezidentleriň geçirýän ýygnaklary, amala aşyrýan ýerli we daşary ýurt saparlary ýa-da olaryň dinç alyş günlerini nähili geçirýänlikleri barada habar vermek bilen borçlandyrylan döwlet media giňişligi inni hem Gurbanuly Berdimuhamedowyň hem de Serdar Berdimuhamedowyň alyp barýan ýurt bähbetli işleri barada habar vermeli bolýar. Şol bir wagtda döwlet medeniýet hem Serdar Berdimuhamedowyň hem de Gurbanuly Berdimuhamedowyň daşary ýurt liderlerine iýerýän gutlaw ýa-da gynanç hatlaryny çap etmeli bolýar. Türkmenistanyň syýasy giňişligine soňky 8 aýyň dowamyna megerem iki lider fenomeni dolu kemale geldi. Asyetini Türkmen halkynyň däp desturlarynyň we siýasat medeniýetinden çen tutulsa, türkmenleriň arasyna iki başlylyk oňlanmaýar. Meselem iki goçun kellesi bir gazana gaýnamaz, ýa-da iki gylyç bir gyna sygmaz ýaly halk nakyllary türkmeniň siýasat medeniýetine iki başlylygyň oňlanmaýanlygyna işaret edýän alamatlar bolup durýar. Ýöne şol bir wagtda patriarhal türkmen jemgyýetini atanyň orny aýratyn bolup ata Gurbanuly Berdimuhamedow bilen ogul Serdar Berdimuhamedowyň siýasat sahnasyna roluny patriarhal nokdaý nazaryndan çemeleşlerini ogul Berdimuhamedowyň eýeleýän ýokary döwlet wezipesine garamazdan atasy Gurbanuly Berdimuhamedow bilen deňeşdirileni halkyň gözündäki ornuny çaklamak mümkin. Bu bolsa ýurdun siýasatyna iş ýüzüne iki başlylygyň ýokdugyny işaret edýän ýaly bolup görünýär. Megerem hut şonuň üçin döwlet mediýasy we köşk taripçilary şol zany tanymal ýazyjy şahyrlar we sunugy işgärler Serdar Berdimuhamedowy arkadagly Serdar Gurbanuly Berdimuhamedow bolsa gahrman arkadaga atlandyrýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkez Aziýa syýençisi Bruce Panier 15-nji noýabrda Azatlyk Radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň iki başlylygyň ýokdugyny işaret edýän alamatlar barada gurrun berdi we ata Berdimuhamedowyň Türkmenistanyň hususan daşary siýasatyny şekillendirmekdäki roluny ünsü çekdi. I think at the moment former president Gurbanguly Berdimuhamedov is still the main architect of Turkmen foreign policy. Meniň pikirimçe öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhamedow häzirki wagtda her niçikde bolsa Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy arhitektori bolup durýar. Gurbanuly we onuň ýakyn töweregi megerem henizde Serdara ýol urkuzýarlar, ýardam berýärler. Ýöne geň ýeri Serdar prezident wezipesi üçin hasda hünärli bolaýjak ýaly. Ol daşary ýurtlarda ýaşady, Russiýada ýurdun daşynda ýokary bilim aldy. Ol asyl käri diş lukmany bolan kakysy bilen deňişdirilende halkara jemgyýetçiliginiň has köp täsirinde boldy. Ýöne elbetde onuň kakysynda 2006-njy ýylyň ahyrlaryndan bäri ýurda ýolbaşçylyk etmek tejribesi bar. Olar belkide Serdar bu zatlary heniz gaty bir özbaşlyk taýýar däl ýaly duýandyrlar. Galy berse de Gurbanuly Berdimuhamedow aýetde diýir wagty megerem Türkmenistanyň siýasatlaryny durmuşa geçirmekde möhüm täsire eýe bolar. Lider bolmaklyk wagt talap edýär. Entek Gurbanuly Berdimuhamedowyň özüniň hem lider bolmagyň tärilerini dogry düşünendigi jedelli. His father
Gurbanguly Berdimuhamedov never really got it right. Deyip Merkez Aziya boýunça synç aýtdy. Ataberdimuhamedov fevral aýyna halk maslahatynyň nowbatdan daşar mejlisinde söýlen sözüne döwlet dolandyrmakda ýaşlary ýol bermegi makul hasaplaýanyny aýdyp prezident wezifesinden çekilmek niýetini ma'lum edipdi. Munyň ideýany ýurtda 12-nji martda howly hary prezident saýlawlary geçirildi we ogul Berdimuhamedov 73 götürüm töwereği ses bilen Türkmenistanyň täze prezidenti yglan edildi. Gurbanguly Berdimuhamedov prezident kürsüsini eýelen döwürlerini ýurdun içinde we daşyny atlary bolan söýgüsü, ýylyna çap etdirýän kitaplary, aýdym aýtmagy, saz çalmagy, DJ-lik etmegi, sport maşinlaryny erketmegi we çapyk suwarlygy bilen tanaldy. Ol wagtal gitarany eline alyp awtyklary bilen aýdym aýdyrdy, saz çalardy. Ýöne soňky ýyllarda birden onuň saçy çalaryp başlady. Ol ýylyňyna çal taşly we äýnekli dana ýaşly hökmüne çykyp başlady. Merkez Aziya synçysy Serdar Berdimuhamedowyň kakasy bilen deňeşdirilene şeýle güýmenjeler nukdaý nazaryndan gara söýmediräkdigini, köpçülükden üzgünräkdigini aýdýar. As we know, Serdar is not a real social guy. I mean, totally the opposite of his father, who really... Bilsimiz ýaly Serdar kän bir ýyle gatysgan ýigit däl. Ol düýbünden kakasynyň tersi. Onun kakasy özünün prezidentlik wezifesine geçen ilkinji ýyllarynda, hususan da ilkinji 10 ýylyň dowamında telewizora çykmak isleýärdi. Ol köpçülük çäherlerine gatnaşýardy, at çapşyklara gatnaşýardy, awtomobil ýarşlaryna we suňa meňzeşlere gatnaşýardy. Serdar ýöne olar ýaly däl. Ol köpçülüge gatnaşmakda oňaýsyzlyk duýan ýaly bolup görünýär. Meniň pikirimçe Gurbanuly aradan geçen şunça ýyla garamazdan heniz ogluny taýýarlaýar. Onun ogly hakykatdan da wezife basgançyklaryny ören çart geçdi. Just one last point on that his son did move up the ladder really quickly. Deyip Panier aýtdy. Türkmenistan 2020-nji ýylda konstitusiýa üýtgetmeleri kabul edilip ýurdun parlamenti iki palataly ulgama geçirildi. Munyň ideýany öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhamedow hökümet we döwlet ýol başçysy wezipeleri bilen bir hatarda kanun çykarjy ulgama parlamentiň ýokurky palatasynyň halk maslahatynyň başlyklygyna saýlandy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä prezident meselem saglyk ýagdaýlary sebäpli öz wezifesini ýerine ýetirip bilmese, prezidentiň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Häzirki wagtda halk maslahatyny Gurbanguly Berdimuhamedow ýol başçylyk edýär. Panier Türkmenistany prezident wezifesiniň atadan ogly geçirilmeginden soňra hem ata Berdimuhamedowyň ýurdun siýasatyna iýişçiň rol oýnamagyna garaşanyny gurrun berdi. I did expect that Gurbanguly Berdimuhamedov would continue to have a huge amount of influence in the way Men Gurbanuly Berdimuhamedowyň ýurdu dolandyrmakda ägirt uly täsiriniň dowam etjekdigine çak etdim. Onun halk maslahatynyň başlygy wezifesinde galmagynyň özü onun ýurtda iki belgili wezifede oturjakdygyny, onun häkimet başyndan gaty bir uzaga gitmejekdigini görkezdi. Döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek makul hasaplamagy barada aýdylanlar diňe onun oglunyň prezident wezifesine eýlemek üçin aýdyldy. Ýöne bu Gurbanuly Berdimuhamedowyň saglygy bilen hem bagly bolup durýar. Ol görnütin garrap barýar. Ol garra adam ýaly görnüp başlady. Garra adam ýaly herket edip başlady. I mean, he's starting to look and move like an old man. Deyip Panier aýtdy. We şol sebäpden rejimiň durnuklulygyny saklap kalmak üçin Türkmenistanyň häkimet çarşygynyň amala aşyrylanyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň habar berişi ýaly Türkmenistanyň döwlet ýol başçysy wezifesi Ata Berdimuhamedowdan ogul Berdimuhamedowa geçirilse de geçirilmese de halkyň hal ýagdaýy durmuş derejesi gowlaşmady.